Assalamu alaikum Türkmenler. Jikmejik gepleşigine hoş geldiniz. Biz Jikmejik gepleşiginde her hepde bir temany aýyl saýly edip gürleşýäs. Halipalarla bilelikde. Halipalar size hoş geldiniz. Aýyl saýly edip Şöyle gürleşýär. Sähä gürleşip aýyl saýly edýär. adam Eş, cikmecik gürleşýäs. Halipak men özüm tanadyn men adım Amaş. Men akış. akışdaýdan tanadaýdan. Kän Öyle. eşitmedi akış. Öyle ya. Men adım akış. Şu tema barada şuňky şepde gürleşik jekmejek temaňyzda üçin dogry adam çağırdyňyz. Hakyk men iki adam görlemeli bolsa biri men şu temada. Ha. Onna başlaýaly. Ataş Halipada salam berse, Ataş Halipa sen salam berjekmi? Hawa, men adym Ataş. Islenlik temada belli bir derejede gürläp bilýär. Şoň üçin goşulmadyk iş temam galmaz nesip bolsa. Vallahi. Bugünkü temamız kitap barada boljak. Ilki Akşaly pasengle başlaýaly. Kitap adamlar näme üçin okuýar kitabyň gelip çykyş taryhy ol bul şolar barada aýdyp bere. Kitap diýlen ne bar? Indi okumak we gelip çykyş taryhynyň öňüçe bir mesele bar. Kitap saýlanyna nädip saýlamaly? Men 7-nji klasda bir mugallimden öwrendim. Kitap saýlanyna eliňe alyp şeýle burnuň uju bilen seretmeli kitaba. Ay şeýle sahypalaryny opşy bir demde geçirmeli. Ay çyllatan menim ýazakinim şunu diýmeli. Hemme kitaba şeýle seretmeli. Ay şundan çykjak liboy temada men haýran galdyrmaz diýip. Sebäbi kitaba derrew alyp içine çümüp ey gatgo eken diýsen, eýýäm sen her haýsy bir pikire gitmek mümkin. Biri näme ýatsa şoňa gitmek mümkin. Şoň üçin esasy saýlamak gelin başda nädip saýlaýaňyz kitap okajak kitabyň şonu gürleşip bilersiz. Gürleş Mene olanma. kitap okamak. Okayan var mı araňyzda? Menen okapdym. Şol okan kitab näle saýlanyşyma diýin. Esasy internetde haýsy kitap köpegseler şonu alyp okak görýän hökman. Onuň üçin hem Twitter'y seredýän esasy başga ýerlere seredýän insan okajak bolan kitabyň ady Bay Kakam, Garip Kakam. Ha. Şu kitap okap yaman gowy özüm ösdürdim mukam diýen. Oň türkmençesi barmy näme? Yok, men onu İngiliz dilini okudum. Men özüm İngiliz dilinden bilýän, men Rus dilinden bilýän. Bir adamyň hem baý kakasy hem garip kakasy bolýan eken bolsa. Yo, bir adamyň asyl baýlykdan, garyplykdan baglanşyksy iki kakasy bolup bilmeýär. Ol bir kakas hakiki kakasy, ýani näme? Hakiki kakasy garip bolan üçin bu öwey kakasyny has gowurýan üçin ikisem deň ýalak näme edipdir, ýazar özüni. Şu ýerde bir zat belläk geçmeli. Ýa kitap diýlende göni ýalňyş kategoriýadan, ýalňyş kitapdan mysal berdi Amaş dostumuz. Men şular ýaly magazin bolan, populýar bolup hemmeň okap şypyk bolan kitaplaryny okan bilen abeşini hiç gatnaşmaýar. Ýöne şunu üýtdük, çağırdyňyz, gelip otyn. Şoň üçin şu wagt men gidemek şu nämeden. Sebäbi bu temalara ýam bara. Şonal meşhur bolup hemmeň eşden kitap bolsa diýmek şondan aljak zat ýok. Bu şolar ýaly adama bara kardam bermeýän, kardam soramaýan kitap diýlende men öz geografiýamyzdan, öz töweregimizden Çingiz Aitmatovdan başlamalymy diýen şoň bir gowy sözi bar. Hemme duýgulary tariflap biljek dünýäde söz ýokdur diýe. Ýöne oňa mähtäçligim ýokdur diýe. Kitaplar aslında var duýgular, bize has duýgulary düşündirmek üçin gerekli diýen. Ataş Halipa sen näme pikir edýäň bu arada? Kitap okumayan bir hökmünde. Bu diýäňe düşünemek, asıl kitap diýen zadyň özi hasap beretmek üçin näme? Ataşam elbetde diýer bolýan ýöne şol inni kitap diýen zady geregem ýokmu diýenne. Inni manam der. Sebäbi kağıza, gaty daşa ýazyp hasap beretýän döwrümüz geçdi.
Ondan bir-birimize pikirlerimizi atlaran başka şekilde de minni yetirip bolýar. Onu şular ýaly sorag. Kitap okuyan adam filanmalymy? Sebäbi türkmenne bir kitap okuyan bolsa birden oňa päsgel berilmejek bolýar, hormat goýuljak bolýar. Meselem sen wara şo baýkakam, garip kakam niye okuyan? Sen näme üçin filanmaly meselem? Men diňe men gurlap oturmaýyn ýene şu soraňa gysgaça jogap bereýin. Eger bir çaga 5-nji klasa çelli kitap okujak bolsa okamaly. Ondan soň eýem erkek adama wapşe bolanok kitap okamak. Eýem başga nemeleri, jogapkärçilikleri başlaýar erkek adamyň. 5-nji klasa çelli okujak kitabyny okamaly. Cuma aşağıda Ataş Halipa devam edip biliriz men. Yo, näme üçin beýdin? Men wara birazajyk sora üýtgössemem bolýar. Meselem ýa-ni aýtdyňa 5-nji klasa çenli okasa bolýar dip. Ondan soň okamagyň adama bir zyany bolup bilermi? Ýani kitap okamak hem wagt peýdalmy ýa-da zyany wagtlara bolup bilýär. Hawa men nemem kadiýan asalam ýa 5-nji klasdan soň şo çaga durmuşa öz gadam basmaly, öz pikirlerini öz edinmeli. Kitap okasaň eýýäm, şo kitap ýazan adamyň pikirlerini göçürüp başlaýan. Men bir sorag var. Kitap okumak şeýle gowzat ýaly aýdyp berdiňiz bolyn. Biz türkmen milletine näil garaýas? Türkmen milleti beýik millet diýip garaýas, dogry-dam? Alalaşmaýanyňyz barmy? Türkmen milleti beýik däl, iň beýik milletdir. O iň beýik millet. Indi türkmen milletine Oğuzhan atamyzdan gaýtsak da men hiç wagtam kitap okapdyrlar diýip okamadym da taryhymyzda. Ya sen Okollum Halipa kitap. berde ýalňyşçan türkmenlerde taplar nähillik bir sora wara. Hawa. Şol aslında bir wagtlar kitaplar näile eken şol. Ýöne soň Soň ekrançyna geçip taplara geçipdir ha. Hawa. Ýeriň taby. Kitaplar nähillik nemedilen ol. Adamlar ilki ýagdaýyny soramanka kitabyň ýagdaýyny sorapdyrlar. On soň türkmenler ýerden turup atyna salam berýär, ol bol onu zatlar soň döredilen nemeler da ha. Yo, aslında ýani türkmenler kitap okamaýar diýeniňiz belli bir derejede dogry bolup biler. Türkmenler kitap okamasa da kitap okuýany sylaýar. Men şo ýerde türkmen milletimiziň şu häsiýetine goşulamak. Meselem kitap okuyan bolsa bir hilek okuyan, bilim alymyň ýzyny adam ýaly görülýär. Ýöne kitap diýeniň bir kitap okawat eýdir ýoşak golaň okawat edýsen, o da Kerim halla okawat bolsa şon sylanmalymy? Eğer 5-nji klasa yetmedik bolsa okasa bolýar. Ony ondan soň eýem has durmuşa değişli temalar başlaýar da. Ýöne Yo, asal bir adam ýene kitap okuyan üçin adam bolan üçin sylamalydyrmy? Kerim Hally näme üçin sylajakkan? Sen nä TikTokermy ýakşy Halipa? Men inne ana o TikToker bir ýerde ýan başga mesele açylýar da TikTokeram bolup bilerin. Ýöne şular ýaly bir mesele bar. Şunu dişkerlerini elbetde da atyp bolmaz. Ýöne meselem men diýele oglum ulul kitap okawaty. Ay oglum o töwelem okapsyň ulupsyň ay malades zat diýsem okawaty bari seretsem o da baýkakam, garip kakam oturam bolsa. Ay. Sen indi barp soramalla men olaň haýsy diýip. Inni wara Haýsy men men- birazajyk ştaýda temany itködeýin. Inni şunu ýaly bir gurrun wa, bir kitap okudum, durmuşum itködi, bir kitap itködüm. Bir kitap okudum, başga adam itködi atýan adamlar wara bilýärmi? Şonu ýaly pikirlere näil garaýaňyz? Meselem sizi täsirinden galyryp durmuşuňyzy ütköçjek derejede täsir eden bir kitap barmy ýa-da şo zada ananýarmy? Men ondan ýan ýöne iň soňuna aýtjak pikirimi. bolar. Olar Ataş Halipa, Amaş Halipa siz Kitap bir adamyň durmuşyny men ütgedip biler öýdemmek. Dogry aýtsam. Durmuş
Bir adamyň durmuşyny diňe durmuşyny özi itgötüp biler. Bir zat okap ýa görüp itgötüp bolmaýar. Diňe ýaşap, öwrenip, tejribe edip itgötüp bolýam kadýan. Ama Şaripa Özümden pikir edýänne, okan kitaplar meň durmuşyma nähili täsir etdi. Şol pikirlerimi ötürün bolan. Doğru aýtsam, Iň soňky Hemme kitaplarım- Beşinci klasda okan üçin kän ýadyňa düşenler. Olam doğru bir tarafdan ýöne şol okan kitaplar adaçyga muhta täsir etdimi kadýan? Jo, näil kitaplar okudyň sen? 5-nji klasda näil kitaplar okudyň? Şol diýişim ýaly, şo wagtda nähil populär bolan bolsam, taň üçin klassdaşlarymyz bir kitap has okan bolsa, şolaň ýzyna düşüp menim şo kitapy alyp okuýardym. Şo saýadym taň üçin Iqbal romanyny okudym. Ondan şol internetde gawat gelip Baykakam, Garip Kakam okudum. Indi şo- Ondan neme? Biyologiya kitabımız vardı, eni dili vardı. Yo, ol oku kitaplarını oku ayıralım. kitaplar däl, Oku kitaplar başka olayım. Neme ýa Iqbal romanyny okudum diýen bolan şu Bahar Hojaýewaň bir aýdym mady bolan şu Iqbalyň içini ýakyp bolýarmy? Gözüm ýaşdan dolaryp çyndan söýesem gelýär, Iqbalyň içini ýakyp batdy bolasym gelýär diýär. Şo arada näme pikir edýän? Iqbal romanyny okan adam bir bol. Indi men okarmy, eswat boldy, bolyn Bahar Hojaýew oýnan o kitabın içinde. O wagt Bahar Hojaýewaň familiýasy mitgeşikdämi durmuşa çykan wagt. Yo, Bahar Hojaýewa başka familiýasy familya- Özlem Hojaýewa dämi? Yo, molaýmas o Iqbal romany ýazylan wagty. Indi Ya. o Bahar Hojaýewa da gowy ýazyjy. Şu ýerde men ara şeýle meň durmuşym näil itgötenini görüň. Men bir kitap ütgötmedi meň durmuşymy, bir kategoriýa ütgötdi. Meselem, şahsy ötüş diýip bar inglizler personal development zat diýýär şoňa. Indi amaş halipa sen 7 dil bilýän, şo bolýar-da inglizçe sen. İnglizçe okan. Hawa. Indi Türkler şu- öyle bärde Türk dinleyijilerimiz için aýdalım, kişisel gelişim diýerler türkçesine. Men şoňa durmuşym şeýle ütgötdi kişisel gelişim. Kişisel gelişim okuyan adamlardan wapça daşdy durmaly. Märekede tabakdaş bolmaly däl diýip şolar ýaly ütgötdi men O durmuşymy. näme üçin? Şolar ýaly ýaman gater we ziýany bar. Meselem Dale Carnegie'ň mysal berip bolar, Türkmenistanda ýaman meşhur boldy. 8 minutda ak dünýäni näde ütgötüp bolar akymy. Hatta İstanbul'da o wagt gezip ýördüm. Öýlenmegiň aladasyndadım. Gowuryan gyýdym mady başga şähere gitdim şoň üçin. Gymmat samolyotdan bilet alyp bardym, zat etdim, tanışýa sada diýär söýleň. Dale Carnegie'den mysal berdi. Göni ýydyma samolyot ýyda bilet aldym. Sonradan Ýyjyk görýänim. Soň öýlendiňmi şoň bilen? Oň bilen öýlenmedim. Şonu tanaýan dostum bilen aram goýdum. Instagramdan aýdym daja. Yo, Nece meselem konular- ziýanlary bar da azajyk mysallar O- aýtsaň has düşnükli bolar dinleyijilerim O- üçin. Indi onu birje mysal aýtmak ýetik. Meselem Dale Carnegie ýa-da Atomic Habits şol ýatlar okuyan adam adam eýýäm her haýsy bir kitap okan özü netije çykaryp bilmeli. Bir çiğnäp bermeli däl saňa. O şo şahsy kämilleştir kitaplaryny eýýäm çiğnäp bermeli, eýdi ütgötmeli diýe. Sen meň durmuşymda nämişiň? Men özüm ütgöderin. Sen maňa romandan aýtyp ber ýa-da çiňňe aýtmaty ýaly duýgulardan habar ber. Dur bir minut akşalypa. O diňle. Näme men sen özüň arada näme diýdiň däme men Näme diýdim? Atomic Habits diýip kitap okudum men durmuşym itgöt diýdiň da indi näme sapır sıra otyýdy? Yok. Men näme üçin okuyan bir kitap okanla. Şu kitap okulmaly däl kitapmy? Onum okulmaly däl arasyna goýdum men. Şu kategoriýa. Yani her bir kitaby okak görjek diýäň-de näme bolsa da. Yo men şeýle sered, ýa men ay başynda da aýtyp geçdim. Kitap alanna şey edip burnumyň ujulyň gözümüň gyýty bilen sered hem saýpalaryny geçirýän. Eger ay bolay çyllasa menim ýazarym şu kitap diýen bolsam okamak. Şu zaga ýer näil boldy gady seredýän. O zaman eýem bu da eýem şu kişisel gelişime
mene türkçe özüm halamak, türklerim halamak bolýan ýöne şu kategoriýa degişli bolsa, ondan diýen bolýar. Şu kitaby birini eline görsem, şu diýýäm aýryljak adam. Sebäbi durmuşymyzda gatylýyşan adamlar bar. Indi bizim durmuşymyzy kynlaşdyrýan ýene bir zat näme men o arada aýtyp berjek. Ýa men täze çağırdyňyz, men bilýäňiz bu arada. O tema gelse aýtyp bererin adam. Burada da ünsördüňiz mi? Şu kişisel gelişim diýilen kitaplar hiçem galyň bolanok. Ve şu kitap men ýaşaýan ýurdumda nemen kapitalyna satylýar. Bu iýilçilýän zatdan noy we nohut şoňa zatdan kapitalyna durýar. Buny gidip kitap satylýan magazinlerden tapyp bolanok muňar kitaplary. O diýmek näme diýmek bolýar? Bu kitap birazcık neme kadiyecek bolýanna. Her adamın el yetirip biljek yeri. Şu kitabı almak için kitapxana gitmesin adamlar. Şu yerde soğan ile kartoşkan kapitalyna da sataly. Deyip şu niyetli goýulym kadiýan, biram okuma aňsat dollar ýalan, ýukajyk bolýar şonu kitaplary ünsek gördüňizmi? Oňa Kitap diýilýän zat ýöne men käbir adamlaryň ýanyna kitap ýazjak zat diýen bolen. Yazsaň yaz bolýar, listini çoraýat zat diýerler, näme diýjek bolýarlar kama. Ha, bolýan kitabyň başga neme ulanýan ýerleri barada neme berýär-de. Olam gowy pikir. Birden kitabyň içi gowy bolan. Kitap okap bolanyňdan soňra, Singdir real has gowy singdir real kitaby kağıtları ýuka bolsa. hasyňdyr ýalmasyndyran zatlary nämedir ýaly. Hemme şu prosesin böyle divide diýenne. Ýöne Ama yazma diýjek bolan olaymasalar ýöne olar bara. bol. Ýa sen ýene de listini ýumşak etdi ýaly berimçe. Ýöne ölçerdiňiz malipalar bilemek şu sosial media çykansaň bara bir zat kynlaşdy durmuşymyzda. Öň kitap okuyan bilen okumaýanyň tapawuty gaty bellidir. Kitap okuýanyň men ýaldy kitap okuyan adamlar bir sözlü adam mülakatly her näme ay muň bilen toýda gitip bolar, märekede, Swidaniýada gitip bolar ýaldy. Ýöne sosial mediýanyň ýanlaryndan TikTok, Instagram çykurady bolen bir ýylyk bilip bolanok şu adam kitap okuýam, okumaýam. Sebäbi gysga videolardan goja frazalary öwrenýär bolen ýalňyşdyr ýa, ey bu okuýam, garaýam diýdir ýa. Şu ulu meselemi kadýan döwrümizde. Yaman gowy ýere geldiň aslında. Şol TikTok, Instagram ýaly platformalar bizi nämäni görkezýär aslında. Inni kitabyň magtynyň dolanlygyny. 300 sahypalyk kitap men 14 sekundlyk TikTokda görüp öwrenip bilýän. Bize ýam şo döwürde. Yaman doğru ýere barmak batsyň men nara sorawy neme deýinne. Kitabyny käbir adamlar aýonky döwrüň kinosy ýalyk bir güýmenji olay diýip seredýän adamlar bar da şoňla alışýanmy? Hawa edil şo pikirde menem. Gaty könülşen bir neme Güýmenme üçin kitap okumak gaty içe sığınç zat dämeýär. Oşoň üçin TikTok görmeli, köpürak Instagram'a girmeli, adetmeli. Sebäbi ýanky diýişmeli ýyllarça sahypalyk kitaby şo bir videodan görüp alyp bolýar. Indi şu oturanyň içinde bir okuyan kitabyny ojak adam ýokmy? Şu kitap gowy eken diýip. Bir kitaby ara alyp maslahatlaşyp bilemez okmy şu wagt? Bir kitaby ara alyp maslahatlaşyp bilerim kakdiýan. Ýöne inni men ýamsy bilen bir kitaby ara alyp maslahatlaşmak üçin 11-nji klasy gitmeli bolýan. O adam näme kitap baka imza edek. Şamat sen ertekler. Sen bize näme aýdyp beräý? Bay kakam, garip kakamyň aýtjak bolýan esasy zatlaryny aýdyp beräý. Bay kakam, garip kakam men üçin aýtjak bolýan zady kän okuw bilen arasy, okumak, goýmak bilen arasy ýok, bir derde ýaramaýan adamlar aldamak üçin adamlar şu diýmek üçin peýdaly. Eline ýa kitaplygyna şo kitaplary görmek üçin. Eýtip baýap bolana, menem baý bolup gördüm wagtyny eýtip baýap bolana. Näde baýamaly ol asyl?
Amar Halipa sen aýtyp berani. Sen insan kelek şonu okapsan. Men gaty okudum onun şu taýda men ýazma arşyna görä Hakan Baý bolsa ingowsy şoňa galypdyr kellemdi. Hmm. Ol aslında kitap Ay diyecek onu biz bolan çağa zady. kalan bilýärsen onu. Yok, Ay bara aýdýan zady neme? Diýen kakan baý bolsa, arkaýyny öýlünýän, maşyny alýan, jaýyň alýan, soňdan eýşatna bermelýär öýtden şu yok, taýda. ol umuman beý diyecek bolýar. Atan garyp bolsa sen günäň näl? Ýöne gaýnatan garyp bolsa sen günäň diyecek bolýar. Hmm. Indi görjü birje sözden bilen ýam zady daýmel kitapda. Hawa bir sözlen bilen aslında tutuş kitaby jemledin ýaly. Allah. Menin temany başgarak bir ýerge urmak isleýän kitap wara kitap okan watyň düşünüp okamak we kitap okamak üçin okamak diýip bir zat neme diýerler. Men başyma gelen bir zat aýdyp bereyim bir wagtlar. Bir maňa bir kitap maslahat berdi. Kitabam ay bir gynançdyra kitapda näme diýilýär bir adamlara organ zat yetmese şolary adamlar klonlaýarlardan şolara belli bir wagt ýaşamany ruhsat berýärler, soň organlaryny alýarlardan neme diýerler. Şonýalak bir kitap. Ondan şu kitapda da biri enne olar aslında robot ýalyk özlerini duýýarlar da. Ýöne biri adama meňzejek bolýar bilýärmi? Aýdym diňleýär da, etýär. Ondan on şu taýdaky neme baş roluň onlara her gün diňleýän bir aýdym ma bolyn. Şu kitap maslahat berene şol aýdym uratdym, ol bu näme diýip soratdy. Men aýtdym şonça saýpada şol aýdymy görýäň da bilýärmi? Bir açyp diňläp görersiň häzir. Näme karaýby zat diýip. Şo arada näme pikir edýän? Kitaby düşünüp okamak we kitap okamak üçin okamagyň arasyndaky tapawut barada. O aýdyber ama Halipa sen bir zat diýip beren sözüň kesme. Men bunu näme ýatdatdy? Edil soraw jogap derle men ýadyma bir wakan taly. Menen gurgedek biri aýdan üçin okudum ýörüýti. Ýaman galan kitap. Yani bir üçin eden iňli zadyň näme diýip sorasalar 5 saýpa kitap okudum men. Gyýzdym aýdan adam. 5 saýpa kitap okudum. Şol wakany ýada saldy da. Şondan öter men nädip özümi dakazat etmeli bilemok. Mine kitaby nesiller arasy köprü şeklinde olanım ne hillek diýersiňiz. Okuwçy kamara men aslında kitapken halam okdum ýöne klaskam bolan üçin wara hemişe okuyan ýaly görünmeli bolýardym. Hemişe ýanyma kitap götüren mezur olsaň okudum. Kitap götüren soň Göroglyň eposuna 2 kedek dany okudum. Onuň bilýän zat. Osoň soňlary wara mezur hemişe kitaply şol zat diýip gurleýärler klassdaşlarymyz mekdepde gurleýär. Osoň mezur hemişe ýanyma kitap götürmeli boldum. Bir kitap götürip berseň bolanok. Odan mezur okudum. Soňum okuwy torduk zat etdik. Muallim zat bolduk belli bir döwür. O döwürem inni TikTok'dan bilemok, Instagram'dan habarym ýok. Şo täze döwürü aýak uýdurup bilenok, diýdirmejek bolup kitap götürdüm elimde hemişe sapaga girsemem, köçede kämem, goltugymda bir kitap bolýar. O da aslında men siziň döwürüňizden adam näl men geçmiş bilen baglanyş kyldymak üçin hemişe video üçin elimde götürdüm. Şeýden okamaly boldum. O da men durmuşyma bir hillek peýdalar etdi, köp zat öwretdi. Ýöne diýerim video etmeli däl bolamda da men hiç ýetirmezdim. Şu Onda tarafından. sen häzirki döwürde MacBook näme bolsa öňkü döwürde kitap şollayjak bolýarmy? Hawa men ýöne ulanyş anemem tapawutdyrak boldum gady. Öň akylly görmek üçin ulandım innem men geçmişe bagly diýdir. Video üçin ulanyp ýöne şu şeýdi peýdalanýar. Akşaly paýaňy göröwli eposydyň, göröwli eposynyň iň gyzy okan şahas haýsydy? Iň gyzy okan ýerime Harman näli bilen bolan suruçylar. Sebäbi o ýerde Harman näli indi halk döredijildi göröwli eposy. Bir yerde näme öýrenip bolýar Harman göröwlden ýeňilýär Harman näli. Birinji gedek türkmen milleti, türkmen halky geçmişde birinji gedek bir aýala ýeňilmegi
kabul eden şu epostu. Başa hiç yerde türkmen agan aýaly ýeňlini görýän näsiňiz? Diňe şu ýerde Şo harman näle ýeňli? şo taýda meselem harmanyňa aýtdy. Almadym ýaryň pendini, emeydim lewliň gandyny, çaprazly ýakaň bendini açsam goşanar görünür diýe gör ol. Näme diýjek bolýar şo taýda? Böyle ol şu ýerde diýjek bolan zady o wagt epilasyon operasiýa nemeleri ýokdy da merkezleri. Osaň olur Ha, ýaly gözel gyýlarym dım a seýrek tapylansaň onam tüňi görseň şo göroglyň gurrun beren adam gören ýa-da onam hyýal ederler aslynda. Göroglum onu görmedik. Ýöne hyýal edip şo ýerde bir gözelligi taripleýär. Indi ýanky halk döredijiligi diýdiňiz görewlep, tosu dogry dämi? Awa. We ýanky al settirler geçýär. Birinji bilen birinji sorama halk nädip oturup bir eser döredip bilýär, onça halk. Niren Awa. halky döredipdir, onu nädip döredipdir? Aha. Men bilýän Kim şu goşýa, kim aýyrýa, o Doğru taý. adama soradyň. Yaman doğru adama soradyň. Aha. İlk şonu bir aýyl saýla delan ikinji Awa. soram berji. Bolýa, aýyn saýledeli. Halk dörediji şu bolýar. Türkmen ön kitap okamadyk. Belli okan türkmenler bar, atlary belli olan matun gorkutata diýdi, ondan soň okanlaryň atlary belli. Okamadyklarym şunu toýda märekede ağızdan ağıza, dilden dile. Mesela o wagt çigit bolmadyk da, çigit çakylmadyk ýöne şunu ýaly epos gürrüň berilen. O her kim bir zat Dur bir goşýar. min talyp ustady düzültmesen bolanok, çigit çakylanok çigitlenýär. Aha. O çigit yo o wagt çakylýan eken, soň çigitlerini ol kitap çykuransaň. Ondan şo töwür dilden dile geçensen halk döredijigi şoňa diýet. Halk döredijigi meselem aýdary Maryň territoriýasynda has näme diňlenýärni bilýär da şunu ýaly gurrun berýän bagyşlar ýa-da halkyň öňündäki adamlar şoňa görä şo ýerni has çyşýär. Meselem Marda has nary ullar has näme diýär? Ärsallar belki armut halaýandyr şo ýer gurrun berýär. Şeýdip halk dörediji bolýar. Bir kitap edip ýazylmady halkyň arasynda gurrun berilip toýdan toýa. Onu bağışlardan gelip çıkan asıl halk döredijiligi. Etildiňe bagyşlar diýip muny çäklendirmegem dogry bolmaz. mar diýdiň bolyn näme ýa-da dorazmy? Ýa-da beşini maryň gurrun etýän. Yok, meselem her kategoriya, her geografiýaň gowy görýän nemesi bar meselem. Aýdaly Ýa-da doraz aýdymyň aýdýar. Men azat Oo. del, men mar diýär. O şomar. İkinci soru alayın Ataş Halipa. Endi ikinji sorama minni ýanky alak, endi türkmen bir edebine, ekramyna üns berýän halkda, taryh boýunçadam. Hay tarihlerden sörttir. Eýni şu 5000 ýyllyk taryhda umumyň üns beripdir diýip bilýän mene. Ýalňyş ýanysam düzediň bolyn. Şolar ýaly halkyň döreden eserinden edip ýanky alak bir hil bir gelişmejek sözler bilen neme beýan edilipdir da. Ulyň kiçiň endi okuw kitaplaryny okalýan bir eserde olar ýaly settirlerin geçmegi ýalňyş däm siziň pikiriňizçe? Aslında şu dünya ýüzünde Jumaş Halipa sen gowy nemetjek boldun, men şunu ýadymdan çykmaga diýer. Men ýadymdan çykmaýarym ýat geçen gowy ýöne iň gowy meňdetmäneden türkmenler miweleri meňdetipdir. We dünya ýüzünde tapylýan miweler meselem nara meňdediýär, alma meňdediýär, Ýaponiýada okasaňam bir düşünip bolýar, Amerikada okasam. Haýwany meňdetse näme etjek? Kyn ýa-da aýdaly mango meňdetse näme düşünýär? Gyrgyzy meselem görogly eposyny gyrgyza okat. O da mango meňdeden bolsa o ýerin bir ýerini näme düşünjek? Aslında şu epos meselesinde türkmenler number one dünyada täbi iň köp ulanylýan miwelere meňdetmek. Haýwana meňdetmändir ýa-da häsiýete ýa-da duýgulary meňdetmän, göni miwe meňdetmek. Umuman men diýjek bolýanym köpçüligiň 7-den 70-e köpçüligi 50 bolan eserlerde şu settirlerin geçmegi ýalňyş däm aslında. Ýöne Yok. şu ýalňyş bolsun durmuşyň içinden bir zat dämil. Allah taalaň beren duýgulary. Ha. Duýgu berilendir ýöne her ýaşyň öz nemesi barmy kadýanna? Bir Soň üçin ol wara. okamaly, bilmeli zady ýa düşünäjek zady. Gatgo welledin meselem. Şoň üçin miweler ulanlanyň şu peýdasy bar meselem 17 ýaşdan aşakda nar diýsen diň iýilýän nar gözüňe gelýär.
O zaman toylara, märekelere gidiyorýan bolan ha nar diýse aslında tapawutlar değil yani. On şol ýaly geçsin da atlar. Aforizmlar. Tapawutly ýerde ýylýanlar, düşünmedim nätaýna. Tapawutly ýerde ulanylýam ya. Aynen nara hawa her türlü ip bolýar da. Nar ip bolýan, edil goşgudaky nar iýleýän nar dällem, ol göçme manyda diýip düşündüm. Yo men. sen öýlenmedi öýdi yani iýleýän ýerlerim bar o nara. Yani Gazakly. ölçügli meňzepdirler. Bolmasa kädi diýseňem meňzepdirmel, garpyz diýseňem Ölçegli meňzedip diýeniň naryňa bolsa kiçisi bar da. na garrygalan naryny gözeň getirmeli. Türkmen diýilende garrygalan nary birinji ýerde görýändir. Garry alamy ihman barsan gujogyny geren naglar diýär da. Ey bolýan, nämäli temany birazjyk gene men soraýyn. Indi kitap diýilýän zattara okap kän öwrenip bolýam ýa gezip kän öwrenip bolýam, görüp kän öwrenip bolýam şoň üstüne de durup geçäliň. Sebäbi oňlar bir neme wady. Neme? Okan köp bilermi ýa gören köp bilermi diýip bir zat wady. Şonu azık ütke durap, şoň üstüne bir gürleşäliň. Men şurada durmuş tejribemi ora jogap berjek şuňa. Edebiýatda nähili geçýär, literatura, näme diýe bu zatlar wady onu kän bilemok. Iň köp öwrenýän wagtyň sokulan wagtyň. Adam sokulanda köp öwrenýär. Yo, indi sen sokulongda şu tema değişti sapaydın ýagda diňe. Kitapda bolsa ençeme temalar barada, mowzuklar barada agzak geçilýär da. Şu ýerde asyl iň köp bilýänler aslında gaty neme? Öňkü döwürler indi köp okan köp bilerim, köp gezen diýe. Aslında ikisini bileden köplerimiz. Öňkü döwürler derwişler, hem gezýärler hem okuýarlar. Bu döwrüm backpackerler var ha, ýörak gezýän. Öňkü döwrüň derwişler da. O zaman kitabam aslında Instagramlar bilýän, gezýär, Instagramda paýlaşýar ha. Diýdi şoşoň. Näme diýip hanam köp bilmeýär, köp gezenem köp bilmeýär. Öňkü derwişleriň gol ýazmalary diýmek, şu wagtky Backpackerlaryň blogu. gezýänleriň Instagram storyleri. Awa. O zaman inni şu döwürde ýaşamagyň bir gowy tarapy şu. Şu döwrüň derwişleri bar ha, backpackerler. Şolar hem gezip görýär, hem bize görkezýär ha. Aslında sen oturan ýerinde hem gezip hem görüp bilýän. Bu diýmegem näme diýmek? Inni hemme internet bar, hemme zat diýmek. Köp bilýär diýmek. Biz köp bilýärsin öňkü döwre bar. Onu okumaň bir peýdasy ýok diýjek bolýan da şalyp bir köp zat aýdýaňyz ýöne hiç aýtmadyňyz da sonra ulan baglaş. Batır berdi şal boldum berdi men. Şey diýjek bolýan, ýeki özü peýdasy diýjek bolýan. Meselem käbir zatlar ýeki özlü giden aga zakosko diýem ýa zakosko bolmaz diýem. Şolar ýaly bilelikde edende bir kanat kuş bir kanat bilen uçup bilmeýär. Iki kanatam bolmaly şolar ýaly düşündirýär. Bir ganatda bolsa guş bolmaýar tagam. Awa meselem kuş bolanokda ana bolup bolanok şoň üçin bilýän adam bolup bolanok bir näme bilen bir kanat bilen. Batır Berdiýew diýip adyny azadyň bolýany biz aslında berde gıýbat etmeken halamyz ok ýejimizem. Yo men onu ýazak Şeýle eger Batyryň özü gelse biz onu mehman edip alars. Ya o alypdylar ha. Batyr eger Awa. goşularyny Eýni. Hawa. Bir mehmannamyz bolar nesip bolsa inniki bölümlemizde bolyn. Näme diýjekdim indi? Ýoş çemnäliň soňky soramam men soraýyn. Kitap okumak diýä, käbir adam aýda kitap okumak diýä ol adamlaň Cuma şalypa. Sözüň mölýän şu soramakan menim ata şalypa birde soraýyn. Sonra. Şu ömrümde hiç kitap okap görmedim diýdiň ha, nähili peýdalaryny gördüm meselem. Kitap okumadım bu şu 3 saat men ömrüme peýda etdi. Yani geljek nesillerime okumaz bolupçy. şu şekilde men edil şu peýdalaryny gördüm diýmege
Indi bir hil bolarsa men ömrümde köp zatdan peýda boldum. Olaň haýsy kitap okamazlygymdan geldi, haýsy başga zatdan geldi, onu seljerip bilemokda. Ýöne kitap okuyan adamlar wa töweregimde we men şolardan işsadım kemdälligimi göz ýetirdim da, kemdälligimi. Islenlik temada guruluşamyzda ýa bir tema barada pikir ýöredemizde köplenç ýagdaýda şolar bilen deň ýa-da şolardan has gowy pikirleri ortaga atyp bilýändigim sebäpli kitap okumagyň edil zyýany bar diýip biljekkä ýöne bir üýtgeşik peýdasy ýokdur diýip pikir edýänler. Men özüme okumanym üçin ken zyýanynam görmedim. Töweregimdekiler görýän bolmak ahmal ýöne onu bilenmek. Ýöne men hem kitap okanlardan gaty köp zyýan gördüm. Onu aýdyp geçeýin. Pek doğru düşündüm. Töweregine kitap okuyan diýip ýörenler aslında okumayan bolup bilermi? Ol ihtimal. Bolup biler bolan 11-nji klassda okuyan bolup bilermi? Iň soň 5-nji klassda bar. Ýok. Aýyo edil okuyanlar amba edil hemmesi ýalan sözleýänler öýdenmek. Däre. Düşün, jogam aldım. Maňa bärde gün ataka bolan ýaly boldy ýöne meniň pikirimiň arkasynda şu döwürde kitap okumak wagtyny başa sarp etmek mykady ýa. Açyň Inni videolar gör. Aha. ne soňky soramam sorak galaýyn men şu köp nemelen agzalýan zatlar şu türkmençe terjemesini hem gördüm. Türkmençe terjemesi empati bolýan eken oňam. Neme diýär? Biriniň ýerine goýýaňa özüňi. Şo zatyny diýär ýaman ne artdyrýar diýär meselem kitap okumak diýär. Esasanam roman okumak diýär. Näme garaýaňyz şo temada? Biriniň ýagdaýyny düşünmek, biriniň ýerine goýup görmek derejede özüňi ösdürip bolýar diýär kitap okup diýär. Yo, ondan kitap okap edip bolýan. Men okamasam edip bilýän onu. Men köp edýän biriniň ýerine özüň goýmak bolagynda, ýani empatiň därlem, cringe diýerler da TikTokda haçyn köp gawat delýän. Haçyn başgasynyň ýerine özüm goýup utan bilýän men. Şuny kitap okumasam şo duýgy mende bar diýmek. Utanan wagtyň kimden utanýan meselem? Şonuň ýerine özüm goýýanam, özümden utanýan. Şoň ýerine özüň goýýanyň üçinmi? Hawa. Gözüňme gelip gidýär da burdan edýän hereketleri görüp ondan soňra utanç duýýanna. Bir adam ýöne şo urzaty gaýtalap otursa eýýäm şoňa garşy bir türkler bagyşyklyk diýär da. Ýani şoňa garşy bir direnç içiňde döreýär diýär. Ondan sen şeýle öz ýeriňe ýöne goýup utanyp ýörseň, eýýäm belli bir nokatdan soň utançsyz bolup gideňokmy özüň? Bu wagtda pikirlenmedim dogruýyny etsem. Mene şular ýaly seredýän, aýtdym men burnumyň uju bilen seredýän başda kitaba diýip, şu özüň ýerine goýup görmek empatiýada Knut Hamsunyň Aşyk diýen kitabyny okudum. Munda kitap sen belki okan näsiňiz? Açlyk diýeniň Aşyk romany bir tane yazıcı bolýar, şu gazetlere ne ýazýar, kitap ýazýar. Ýöne wapşy az satyp bilmeýär, şonu günne ýejek çöreğini bir tapmaýar. Men şonuň ýerine özüm goýup bilmedim. Samsyk sen satyp bilmeýän bolsaň diýmek şu kär däl. 1890-njy ýylda ýazylan roman diýmek şu wagt ötene okşap git bir mal wagt feodalizma bir peýdaň bolsun. Kärdigen gaz Mekkece gönek diýjek men göni ýazgar ýa şonu atalam. Durun ýene bir söz ýalňyş gitdi. Kärizgen gazlanokda käriz gazylýarmy? Käriz ýazýanlara käriz. Ýok, kärdigenler bilen tirkeş men ýalňyşda türkmençe ýalňyşda Kärizgen gazlydyň da. Ýa-da ýalňyş Ýok, görýän. kärdigen Kitap okayan adam hökmünde bu ýalňyşlyk ýaman gödök bolýar da. Men edil bir programmada birinci podcastynda bagışla diýjek diýär, tebe men ýalar etmedim. Diýjek bolýanym asl temaga geljek bolsak, empati duýgusunda şu
şu kitapda özüňe empati goýup gördüň, ýerine goýup gördüňmi diýip palan kitap diýseňiz men zat görýän. Ýani iň soňky şu kitapda men özüm synadım ýerine goýup görmek üçin. O da romanyň aslynda gahrymanyň sams kerek etdigini. Başlaň men bular ýaly gödök söýdüm bolan ýani türkmen söýdi, käbir söýdiler gödöklükde aslynda durmuşa öwredýän zatlar. Amaş dostumdan başda belläpdi. Şolar ýaly seredýän. Bön eleştirel seredýän. Düşündüm. Onda wara menem öz pikirim aýdaýyn opşy. Kitap okumaly, peýdaly wagt amma ýöne kitap okasaňyzam düşünip okan. Maslahatym şol. Ziyanlaryny aýtdy, gaýt kitaplar okumaly däldigini aýtdy. Gaty peýdaly nime boldy aslynda buňky. Indi Kerim ağaň bir 4 setir goşgusy bilen ýapaýlyň şuny. Elbetde. Biri 10.000 kitap okap barıp yatan bir sowat, biri oýnam kitap okap gudrat diýär. Şol bir kitap okasam, şo ikinji aýdýan adam boljak golalyň da aýsa bolgyny. Halypalar Aýdan goşgyň bir sözmesöz sözleň manysy bilen aýtyp berebiljek men ken düşünmedim. biri 10.000 kitap okap, biri 10.000 kitap okap diýär. Barıp yatan bir sowat diýär. Aha. O taýa düşündim. Atdyr. Ha. Kim ol? Aýon Kerim ağadan soraýmasam men atdyrjam. Kerim hallymy bu birinji bilen? Ýok, Kerim Gurban Nefes. Aha. İkinci setri? Biri oýnam kitap okap gudrat diýär. Oýnam diýmek aýyna okak görýär. Bir kitap okan bol sen näme kitap okan bol şol. Şol Oýnam diýmek ol aýalyň gapdandan gezilýän gyz aýdylýar däme ol? Oba. Oynaş diýär, oýnam diýär. Oynaşmy? Aslında Cuma şu setirler, Kerim ağaň şu setirleri ataşyň diýen zatlarynyň gön terjimesi. Durmuşda hiç başarnyk, hiç zat kitap bilen baglylar. Ataş nähili kitap okamasa da kitap okuyanlar ýaly pikir edip durmuşda ýa Alman ýaşap bilýän bolsa, o an okan bilen bir saýyp okanam deň. Edil men bu temada size goşup biljek diýäl ýöne bärde näme üçin goşulmaýandan suhdet oturmak üçin wagtym azra öýdýän şoň üçin bärde men tesir galýan, ümsim galýan. Olurna sag bolun halypalar indiki bölümlerde görüşýänçek. Ýaşy tag oturuň. Eger goşulmak isleýän adam bar bolsa, onuň belläp geçeýin, bize ýazyň. Mehman alypdylar sag. Mehman alypdylar. Gaýrat etsinler. Haýsy temada bular näme? Öňe çykyp bilýärler, onam ýazsynlar. Her adama bäri almaly. Bäriň bir belli. Biram geleňizde bizdiňe seriozny gurrun edýäs. Eger samsyklajak bolsaňyz ýa bir şolar ýaly bolgusyz hereket etjek bolsaňyz gelmäň. Öz uruna diňe ägirde adamlary garaşýas. Indi kedekler jikme çekilýär.